Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 24-nji iýuly hepdeniň ýekşenme güni. Hoş geldiňiz bizim kanalymyza. Şunkü temamyz Atogluň kezzap oýunlary 1-nji awgustdan karantin. Gelin şu mesele seyredip geçelim. Ine 1-nji Türkmenistandan gelen habarlar seyredelim, ondan soň şu Türkiýanyň aeroportunda bolýan wakalary düýpli seyredelim. Ine İstanbul'da vatandaşlarymyz aeroportda oturup öýlerine gaýtjak bolup samolyot garşýarlar. Atogul ikisi kezzap bolsa, öz parhor hökümeti bilen otpuska gitjek bolýar. Şu halkyň agyr ýagdaýynyň garamazdan 1-nji awgustdan ýurdumuzy karantina goýup otpuska gitjek bolýarlar. Indi hormatly vatandaşlar, Türkiýe döwletine baran samolyotlar vatandaşlarymyzy alyp gaýtmagy ruhsat berilmeýär. Şonuň üçin şu samolyotlar ýa-ni durlar iýine gaýdylmän. Adamlar alyp bilmän durlar. Konsulun işgärler vatandaşlarymyzyň pasportlaryny alyp düzedeýinip, ýa-ni sentýabra geçirýärler. Sentýabra çekjek bolýar. Şu adamlar aeroportda barmaz ýaly. Ýöne $50, $100 bersem, edil 15-20 minutda pasportyny peçadyp, ýa-ni uzaldyp goýberýärler. Pul bersem samolyota da mindirýärler şular. Egerde halkymyz aýyg bolmasa, häzir konsullar bilen Türkiýanyň samolyotlar bilen düşünşmese, konsullar ýene-de samolyotun bahasyny galdyrar, para meçhuryny galdyrar. Sebebi 1-nji awgustdan Türkmenistan ýagny näme geçýär? Karantina geçýär. Şonuň üçin vatandaşlar biz hereket etmeli. Biz hereket etmesek bizde hiç ýere alaç ýok. Salamu aleykum Nurcan, salam Tontiş. Salamu aleykum vatandaşlar. İksan vatandaşımız Salam Nurcan. İksan vatandaşımız goşuldy. Ine häzir canlar gelýär. İksan vatandaşymyz goşuldy. Hoş geldiňiz Tontiş, hoş geldiňiz Nurcan. Men häzir Türkmenistan boýunça maglumatlar aýdyn, ondan biz gepleşe geçerik. Kyn boldy. Bolýar. Men dowam eden gepleşigimi, ýagny häzir bir minut. Ine sebäbi awgust aýyna 1-nji awgustdan Türkmenistan ýurdu karantina ýapýar. Ünsür. Berdimuhammedowlar awgust aýyna otpuska gidýärler. Türkmenistan'da döwlet agdalyşy bolmady ýaly, bular näme diýär? Bütün hökümetiň ýolbaşçylaryny bular göni näme uğradyar? Yani otpuska uğradyar, sebebi şol real ýagdaýda hökümet agdalyşy bolmaz. Diýmek Türkmenistanyň hiç ýyl soragy çözülmez awgustdan başlap. Täşeler otpuskadan gelinçe. Diýmek ýollar ýapyk bolsa ýapyk bolup durur. Atogluň yani iksan kezzap terdar bilen gurban bolyň maksady ýollar açmandy. Bular gaty bolýar. Halk bulary yani aýyrjak bolýar. Halk bulary tutsak etjek bolýar. Halkyndan şeýle gorkup, ýa-da daşynaklardan gorkup, her zat etjek ýollar açjak. Hiç bir döwlet ýollar ýapyk däl. Şu iksan kezzap yani gödök kanunlar bolup, gödök her Türkmenistanyň grajdanynyň kanunlaryny bolup, şoluň Türkmenistana gaýdyp gelmegine ýa-ni sebäp bolýar. Ýollar açanoklar. Egerde biz çalt ýagdaýda konsullar var pasportlarymyzy ýa-ni haklaryny talap etmesek, onu ýollar açylmaýar. Egerde biz ýollar açmak üçin hemmämiz galmasak, onu ýollar açylmaýar. Men şu bir vatandaşymyz bilen görüşdüm. Marada mena halis ýadadym, ağlap öýe gaýtjak diýär. 100 adam çykdy galan çykan. Ine 800 miňden 1 milyon araly Türkiýede türkmenler bar. Şondan 100 adam çykan bolsa, ona ýollar açmaýar. Siz gatarkyn bolmaly, ýollar açylmaýar. Pikir etmäň, bir ýerlep ýollar açypdylar. Size garşy gurumatçylyk ýagdaýda iki sany professional kezzap dünýäň çempionlary Serdar Berdimuhammedow we onuň kakasy kezzap kellesi giden Tiryeki Gurbanoğlu görüşüne. Onun ýanyna
Raşit Meredov pasport mafiyanın biznesinin yol boşluğu ve yolları açmanın yol biznesinin yol boşluğu katnaşıyor. Siz pikir edýäňiz öz-özünden çözülür. Gülýaly Türkmenistan habarına yok bolup geçen zatlardan. Uhlap ýörsiňiz. Size garşy hökümet meçhörüne, hökümeti basmadan banditler görüşýär. Olur öýlerine paraxor konsullary alıp konsullara basış etdirýär Türkmen graždanlara. Raşit Meredov karar çıkardıya Serdar Berdimuhamedov ine şu konsullar Türkiýankylar şu kararın içinde halka karşı gow görüşýär, gynýarlar, zat edýär, şu silalar ve bayraklar bermeli. Medal vermeli. Karar çıkýar. Diýmek bir bandit hökümeti size karşı, halka karşı, Türkmenistan graždanlara karşı konstitusiýany depgeler, kanunlar bozup size karşı görüşüp gelýär gurulmaçylyk. Döwlet meçhörüne. Bizde döwlet ýok diýenim, şular döwlet ýolbaşçylary döwleti kanunlaryny bozup içinde bandit bolup ýörler. Bular gatşalt ýagdaýda Serdar Berdimuhamedov, Gurbanuly Berdimuhamedov, Raşit Meredov, Jadan Hramowy tutsak etmeli. Gatşalt ýagdaýda. İki zany atogul kezzapları bir samsyklary oýnap duran türkmen näle adamlar Raşit Meredov, Jadan ve Hramov bizim Türkmenistanymyzy gawra etipdir. Şonu bilim, hormatly vatandaşlar. Men şu zatlary size düşünürümde bir düşünür ýaly zat ýöne bizim halkymyz anyk şoňa yetmeli, düşünmeli. Biz haklarymyzy almasak hiç adam olmaýar. Ine bir misal. Ine bir günlükde aeroportda bir gıyıklık boldy. Polisler bilen zatlar bilen. Şu ýerde 30 sany adamyň pullaryny alıp, şu 30 adamyň pulundan 400, 300, 400 dolardan alıp samolyoda mindirmän, bular Türk testini edip Türkiýe testi bolan soň bular Türkmeniň testini, Covid testini edenine bulara ýürüýte bolan okdyp çykaryp, bular testini geçen okdyp, şunun pullaryny alıp 400 dolara direkt 55 dolaryny gaýtardylar. Galany ýanyna diýip. 300 dolar alanlar orada da bir 55 dolar, 45 dolar gaýtardylar ýanyna diýip galany. Goýan näme bir kamçylyk. O pullar günü konsulun jüýtüne gidýär. Şol adamlar 30 sany adam şoňa çydama. Olu jany bilen, teni bilen şo pullar galanýar. Kösünüp galanýar, ölüp galanýar. Özüňiz bilýäňiz, özüňiz galanýar. Gary güjüňden galanjak bolsaň, sen sünkün erýär. İşläp. Ine şol adamlar öz çağcıklaryna 250 dolar, 350 dolar ew berip bilmän konsullar bir gezekde kakyby pullarny. Ine şoňa maşinçilik diýýär. Ondan şol adamlar öz nägeligini dillerine bular polis çağırıp bizi öldürecek bolar diýip polisi tutturýarlar bular. Lütfen bize hyzmat etmeli adamlar bizim pulumuzy ýa, haçanlar biz nägeligimizi aýdyp talap edenler polis çağırıp bizi öldürecek diýip maşinlikler ýene de maşinçilik bizi batdyrýar. Şol olanlar akitdiler. Gıyska wagtda goý berdiler. Sebäbi onuň kanun bolan ýeri ýok. Onu düşündirdiler. Biz pul verdik, biz pullarımızı bilen oklar yine şeyli bir ýagdaý boldy diýip. Men size bizim halkymyz kanun bilmän soň men size bir dokument görkezdim. Şu meseleni bana ýetiden berdiler. Men häzir 5 minutda şu jogaby tapdym internetiň üstünde. Sevgili vatandaşlar. İndirim. Şu Türkmenistan aviakompaniýanyň ofitsial saýty. Şu saýtyna ine gülýal ýazylgy условия применения тариф АОТ aviakompaniýa Türkmenistan. Türkmen aviakompaniýanyň tarifleri nähili ulanýanlygy barada maglumatlar. Ine şu ýerde aýdýar. Сборы по расторжению изменения условий договора перевозки. Siz bildiğinizde şu bildiğin arkasında dogovor yazılıdır. Nähili şertde siz dogovor bağlanşyňyz ve şu bil nähili şertde işleýär. Haçan da sen bildiğinizde sen şu dogovory bol çekdiň bolýar. Indi şu bildiğin arkasında şu zatlar bar, gowy serseňiz o zatlar bolmasa onu bular ofitsialna bütün dünýä görkezmeli saýtda maglumatlar berýärler. Selam.
Сбор заявку на рейс 40 минут и менее до вылета рейса и позже, за исключением младенцев, следующих без места 25%. Eğer de sen 40 min ya ondan pes vaqtda, yani 40 minutdan az vaqtda reysine giyecek alan bolsan, onda senin 25% bulun bildiğin pulunu tutuyorlar. Yani $400 tölen olsan, şon $100 tutuyorlar, $300 qaytarıp veriyorlar. Сбор за отказ полета, за исключением младенцев, следующих без места. Yani eğer de sen gideceklerlik отказ eden yağdayında çağcıklara değişliler. Değil mi? Ulu adamlara değişli. Onu отказ от полета не менее чем за 24 часа. 24 saatten az vaxtda sen отказ eden yağdayında yönü şu 24 saatten başlayıp 3 saatte çelli reisin gitmegine, yani 24 saatten reisin gitmegine 3 saat çelli qalanına отказ eden yağdayında onu senin 10% yani alınıyor. Yine yazılıyor. Yönü eğer de 3 saatten az vaqt qalanına sen отказ etsen, yani 3 saatten samolyot gidince sen отказ etsen, ondan senin 25% yani tölen pulunun saklanılıyor. Qalanı veriliyor. Yönü при вынужденном отказе производится полное возмещение тарифов. 0% удержания. Haçanla sen mecbur yağdayda, yani mecbur yağdayda отказ etmeli olsan, yine şu Covid meselesi sen birinci testin negatif, yönü aviakompanyanın öz testi, konsolun öz oyuncak yani bazıdak maşinliklerin oynayan testi yani oynayıp sana pozitif edip seni düşürseler, ona вынужден отказ, yani mecbur yağdayda отказ. Onunla 100% şunu pullar verilmeli. Yine şunu siz Türkmenistan Airlines deyip şunun ofisal saytından tap bilirsiniz. Yine ben şunu şuradan taptım. Sizin tap bilirsiniz. Yine şunu Türkmenistan aviakompanyanın ofisal sayti. Yine bana verilen soruları yani vatandaşlara cevap verdim. Hurmatlı vatandaşlar, siz hükman suratda aeroporda barmalı, hükman suratda konsolosluğa barıp pasportları düzeltmeli, aeroporta varıp öğü qaytacak olmalı. Eğer de siz kassiyeri vurmasanız, eğer de siz konsolu vurmasanız, polisi vurmasanız, polisi tutup kakisi сопротивление olmalılar. Alt gidin. Alt gidiye, adileyinde yazıya, yani hemmedatları ondan son hemmedat gülüyor bolan son, yani hemme maglumatı alan son sizin bir günlerden bilin son, hükman suratta koyulmalı. Hükmanı saklasa 3 saat, 4 saatten bir 24 saatte saklayıp biler. Yeni kaydıp aeroporta varıp bilemez. Yani siz adam ölürünüz o, Türkiye'nin kanunu bolan son, siz hakiki eğer bildalanma olsanız, bildin dagaboru boyunca talep edemez. Eğer bildanmadık olsanız, siz Türkmenistan'ın grajdanı bildalmana baracak yerin dine Türkmenska aviakassa. Başka yerde bildatlanır. Siz kanun bolanı da okşayla baranı bile. Beylikli devletlerin var ya, öz kastalarından bildalya qaydiya. Neyemçi Türkmenistan'ın konunu. Neyemçi beylikli devletler öğü qaytacak bolanı, arkayın bildalıp, bir benim samolyota binip, gülüşüp, yani oynaşıp, Türkmenistan'a var ya, gülüşüp, zaten doğum kardeşlerini oraya, yani padarkaları ya, soğutları ya. Neyemçi Türkmenistan'da beyliler? Neyeme biz şuraya alım, itin hakkından haklarımız pes mi? Elbette pes. Biz talep edemiz. Haysi devlette talep haklar halk ediyen olsa, şu devlette hem konstitusiya işliyor, şu devlet hem üsük gidiyor, şu devlette hükümetim halk için işliyor. Şu neçelde biz haklarımızı talep etkiyoruz. Biz şunu öğrenmeli, biz şunu çempiyon olmalı. Yine ben size düşünecekler. Neye yadaylar bolaysın? Samolyot yok, charter gelmedi, iyetiyle sizin probleminizde. Ol, Türkmenistan'ın cevapkayatçılığı bütün halk için, grajdanlar için cevapkayatçılığı üstüne alan Serdar Berdimuhamedov'un günün günahı. Demek şunun ministri, yani Uluglar ministri, yol uluglar ministri, şunun hava yollarının yolbaşısı işleyen o.
Diýmek Berdimuhammedow işläp bilen ok, şol adamlar dolundurup bilen ok. Şol şuňky Türkiýede bolýan maskarçylyk ýa bütün dünýäde aeroportlaryna bolýan konsulluklar, pasolstwada bolýan maskarçylyklary näme bilmeýändir diýen. Aňyrsyna etdiýär. Onuň awtory kim? Şu zatlary ýapýan kim? Serdar ve Gurbanly Berdimuhammedow arkadagly ogul ikisi. Ýa-da iki sany kezzap tiryeki psihiktadan bire kellesi giden beýlekem şu tarafa uly adymlap ılgap ýören. Ine şonuň üçin şu zatlar bolýar. Men size şu zatlar näme çyp düşünürjäm. Biz konstitusiýa esaslanýar. Konstitusiýanyň esasyndan Türkmenistanyň grajdany öýe baranna hiç hili päsgelçilik bolmaýar. Gaýtyp Türkmenistan döwleti öňüne çykyp näme päsgelçilik bolsa şolary aýryp öýüne eltmeli. O konstitusiýada ýazylýar. Men size okap beripdim. Inni bilt ýagdaýy boýunça, samolyot ýagdaýy boýunça, ýolda ýagdaýy, pasport ýagdaýy. Dolu bir düzünlük talep edin. Şuraya talep etmez. Polisa akside de hiçlat etmez. Inni men şol 30 tane adama ýüzlenýän. Hemmäňiz gatçak ýagdaýda Türkiýanyň ministrine hat ýazyn. Şuraya şu pul aldylar, ýollamadylar. Bizi polisa tutturdular. Polista da bir topar bir düzün şu etdiler. İkinci adım, Türkiýanyň prokuraturasyna hat bilen ýüzlenin. Ine bizi polis gelip bir güne tutýar-da bizi polis bölümine alyp gidýär. Tutmana hakkı yok, siz kanun bolady. Üýüşüp bilersiňiz aeroportda, hiç bir problema yok. Milyonlap durup bilersiňiz. Size ýöne salyhatly adamlar şurada durmaň, ine şu ýere ýeçin ýa sizi ýa gasinçylara kitjek, şurada dinjan şöür boşynça diýip ulýan salyhatly çözgütler tapmaly. Sebebi aeroport jemgyýetçiligiň barýan ýeri. Ýa-ni halkyň barýan ýeri. Olam internasional aeroport diýmek, internasional jemgyýetiň adamynyň barýan ýeri. Hiç bir gadagançylyk ýok. Haçanla kassaň öňünde müňläp dursaň, hiç bir gadagançylyk ýok. Kassaň eýesi aviakompaniýa we şonu gödekçilik edýän Türkmenistanyň hökümetiniň wekili Türkiýede konsullar, pasollar jogapkärçilik. Sizin jogapkärçiligiňiz ýok. Siz Türkmenistan grajdany istendik wagt öýe gaýdyp bilýär. Ine siz barýan aeroportda olar size hyzmat etmeli. Kassa ýapyp ine bilgiler ýok, samolyot iýeren ok Türkmenistan, o sizin problemaňyz däl. Ol personalna Serdar Berdimuhammedowyň problemi. Inni beýleki vatandaşlar ýüzlenýän. Kimde kim aeroporta baryp bilmeýän bolsa, daşrak ýerleşýän bolsa, günü Türkiýanyň içeri işler ministrine hat ýazyn. Ve Türkiýanyň general baş prokuroruna hat ýazyn. Ine şu konsullary şuror ýal edýär. Bilgiler şuror ýaltatýar. Bizim Türkmen hökümetimiz bize meselelerni çözüp bilen ok. Sebebi bunun işlerem yok bizim halkımız bilen. Biz kösönýäs, bize kömek edin diýip ýazyn. Bular ikinji ultimatum edýär-de aviakompaniýa, pasolstwam hemme maskara edip goýýar. O çareler. Bütün dünya ýanlanar. Ine şu administratif ýol. Indi men sözü bolsa, ine bizim vatandaşymyz Tontişe berýän, Tontiş, siz näme pikir edýäňiz? Ine adamlar aeroportda barýar, bulary maşinlikler, ýani konsullar alýar. $400 alıp daşynak testi geçip içindäki geçmese, ine testin geçen ok diýip olary aýryp başga bir ýer satyp, ýagny bulary da $400 derip $55 eline berip, ýani bulary maşinlikler ýaly allak goýýar. Indi şol adamlar görgürler näme etmeli? Kimi ýüzlenmeli? Şunu bir aýtyp berseňiz. Yenen bir gezek salam aleyküm vatandaşlar. Siz soranıza geçmeden önce Murat Kurbanov şu geçen Timur Serkerden'in edeni videonuza koşulup bilmedim işimden sebeple. Şunun maşkalasına başsağlık dileyen, yatan yer yaktı olsun. Allah sabır versin. Şu sizin soranıza gelince Murat'a şu aeroportta edilen test spesial ediliyor, bilgeçliğin ediliyor deyip fikir eden. Çünkü Türk hükümeti etti şoňa inanıp biletini verip vermeli. Spesialni şoňaly Türkmen testinem getirip
3-5'ini şoň ýaly edip biletleri dasatka düşürüp yine gymmat baha satmak üçün. Şeýle dip pikir edýän. Yani paraxorluğun bir başka bir görünüşi bu. Dokumentalny paraxorluk diýsek de bolýar. Yine şu aeroporda baran vatandaşlara aýtjagym, şu şotaýdaky hissada zarar vermen, uruş etmen, hakkınız talap edip bilýäňiz. Eğer şotaýdaky zatlara zarar veren ýagdaýyňyzda size polisiýa tutsak edip bilýär. Çünkü o Türkçede kamu alanı diýil ýa. Cemgiyet yeri, köpçülükliğin yer. Şolara zarar vermen, hakkınız talap edip bilýäňiz. Yollaryň açylmagyny, biletlerin satylmagyny, şoňa zatlar. Eğer tutsak, hükman bolar tutsak edilen ýagdaýda da al advokat gerekme ya da näme kömek gerek olsa şu videonun aşağında nomerlerimiz yazılı olar. Bize yüzlenip bilersiniz. Ya advokat näme de kömek eder size hükman içeriden çıkarmak için. Şu tayda yine bir Türk hükümetine de yüzlenmek istiyorum buradan. Şimdi görüyorsunuz Türkmenistan'a yollar kapalı. Bizim pasaportumuzu vermiyorlar. Konsolosluk uzatmıyorlar. Yani eski pasaportları yeni pasaport vermiyorlar. Biyometrik pasaportları da uzatıyorlar 2 ay süreyle, 3 ay süreyle. Bunlar ikamete başvurularda gecikme oluyor ve kaçak kalıyorlar. Şimdi şöyle bir durum oluyor ortada. Türkmen hükümeti yolu açmıyor, pasaport vermiyor. Buradan da Türk hükümeti sen kaçak durumdasın diye geri gönderme merkezine yolluyorlar. Yani burada olan yine Türkmen halkına oluyor. Yani bu durumda biz ne yapmalıyız? Geçen bir arkadaşıma rastladım. Bir ay içerisinde 3 kere geri gönderme merkezine gitmiş. Şimdi biz pasaportumuz yok, ikametimiz yok. Ne yapacağız burada şimdi? Kimse sahip çıkmıyor yani. Eğer de bu durumu çözmezseniz, Türkmen bu diktatör mafya hükümetiyle bu durumu çözmezseniz, bu Türkmen halkı başınıza bela olur. Yani bugün 1000 kişi çıktıysa yarın 5000 kişi çıkar havalanına. Yani mecbur, yani ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Gidecek bir yerimiz yok. Yani Türkmenistan'a gideceğiz, yollar kapalı. Yani başka bir ülkeye gidelim desek pasaportumuz yok, geçerlilik. Yani burada bilmiyorum, yani İçişler Bakanı bir şeyler yapmak istiyor. Ne yaptığını da kendisi bilmiyor. Eline yüzüne bulaştırdı. Onun için Türk hükümetinden de yani bunun bir çaresini bulmasını istiyoruz. Türkmen hükümetiyle anlaşarak yol açsın ya da bizim pasaportumuzu versin burada. Sağ olun, Murat Kurbanov oldu. Tamam. Çok köp Türkçe düşündürülmüş için yine men häzir soru berjek bolýan. Nurşan soru bermekden men bir maglumat geldi Türkmenistan'dan ýalňa. Şunu hak bereyim. Yine bir Türkmen bizim grajdanmy bir ýaşyryň Türkiýeden Türkmenistana samolyotu gaýtjak bolanda $315 ýanky tölepdir. $156 samolyotun bahasy ekeni. Şunu bellek koyun. $156 Türkiye'den Türkmenistan'a gidecek olsan samolyotun, reisin, bilim bahasy. Konsolun işyerleri $315 satýarlar şolary. Sebäbi şolar $315 satanlar şonun diýete $150 bular öýlerini alýar. $156'dan yani hakyky bildi. Inni şol ýanky ýaşyň maşgala şu bildi alanlar karmona çykdy diýip muny allar, onun 70%'ini alyp galýar diýip $45 eline berdiler. Haçana $400 töleseň $55 eline berýär, haçana $315 töleseň $45. O dünýäde ýok zatdyr. İnsan. Dünýäde ýok. Bu ýaly çempion maşinistler. Konsulluk tarapından, hükümetin vekil tarapından, hükümette işleyen paraxorluğun vekil tarapından, konsul tarapından vatandaşlarına yankı gödü allar. Olar Türkiye'nin testini 24 saat kalımda edip geliyorlar. Bular öz testini çıkarıyor. Bir yıl oynaştırıyor da yani bazıda ol nemeler oynuyorlar, şarı, tuğlak oynuyorlar. Şoyalı allar, test çıkarıyorlar. Sen geçen ok, seni koronavirüsü alamaz o.
O, gara gözüm. Koronavirus bar, yok. Kaçanla vatanına gidende sen hükman alıp gitmeli. Men size misal getireyim. Men ötün yıl, ondan önküsü yıl Amerika gittim. Hemme samolyotlar yapıktı. Hemme zat yapık gider yerler. Beni aeroportta sakladılar Paris'de. 23 dolarlık konsula zanıttık, düşündürdük yalayımı. Benim firmam var şöyle, men hükman gidemeli. Buram dedi bolya. Yollar yapık, doğru yapık. Meni aldılar. Men düşündürdüm, probleman aldılar. Samolyotta 10 adam bilen gittik. Men yek özüm, başka yolcu yok. 3 tane Amerikan, galan Amerikanlar. Koronavirus keselliği olori yankı evakuasiya ediyorlar. Haçanla bir adam keselli olsa Türkmenistan'ın grajdanı birinci bilen şonu evakuasiya etmeli. Şol testten geçmedi deyilmeliler. Şonu birinci hatarda salıp şonu Türkmenistan'ı eltip şöyle şonu yankı bet balasından çıkarmalı. Yine şu hükümetin işi konstitusiyada yazılı. Haçanla Türkmen grajdanı ağır yağdayda olanı hükümet şonu hemme mümkünçiliklerini ulanmalı. Mümkünçilikler näme? Samolyot bar ya balnisa. Hanol, hanı devlet. Qaytip daşarudun adamları ýaly tez geçmese goý beren oklar. O näme? Türkmen grajdanlary Türkiýedäki inni bolly daşarud adamlar boldymy? Men bu kanunlary samsyk özüni oňar bilmeýän A harpyna şermenine iksany atagul kizaplary düşündirýän. Sizin mafiyan başlığı yani pasport mafiyan yolunun başlığı Raşit Miredov bu zatlar goýul ya. Ýöne ol sizin yankı gollarınız ulanýar. Sizi oýnap ýene bir türkmenden türkmen adamı oýnap türkmen halkyny kırdy. Şu zatlara kelläňi düşünen okmy? Ýene orada kaçanla şu ýaly konsul vekili bir däl, iki däl günne maşençylyk edenler reýislarda hany generalyň prokuratury, hany baş prokuratury, hany adalet ministrligi, hany ýokary tut, ýokary haýat niýe edýär? Hany MKM gullugy? Şeýle şol adamlar bizim Türkmenistany bütün dünýä maskara edýärler. Hany olar? Näme şu ýanda bolýar? Näme her bilden konsullar jüzüne ofitsialny pul alýar. Ofitsialny diýdim, şunu garşy görüşüp mununy. Bir zat bolsa polisiýa çağırýar da gilden otýarlar. Beýlikler terrorist diýerler. Ine şunun üçin Serdar Berdimuhammedowyň siýasat ýören ok. Serdar Berdimuhammedow öz köşkündäki garullan başlap içine gelýän kabinet ministri oňurlan. Ol konsul oňursunmy? Ol tilki Raşit Miredow oňursunmy? Kim oňursun? Ine şu ýaly Türkmenistanyň içki siýasatynda hemmelerden uturup ýören tormuz, Türkmenistanyň daşky siýasatyna gömülüp ýören tormuz bizi niýe eder? Bizim geleceğimizi niye hak eder? Kavradık. İne bolýar. Men Türkmen vatandaşlarymyza diýýän, yani, ýat berenim tek. Türkmenistan dünýäle diýip, şular sizi niye hak edýänini siz göreňiz ok. Ýoş-ýoşdan biz öňünden aýtyp gelýär. 2020-nji ýylyň 25 sentýabrda şul konstitusiýa kabul edilse haklarymyz bu torda diýenimizi üstümizden gürlüňiz. Protesta gelmeýän hiç kim ýokla, boş gürlüň diýip, biz boş gürlämiz ok. Biz hakikat aýtdyk. Siz boş gürler öz üstüňizden gülüp gelmediňizde agyr ýagdaýa girip gitdiňiz. Indi biz ýene size ýaglantyryýar. 1 million oly halk var Türkiýede. Näme? Bir sany arda ýazmak şol ýaly kyn meselemi. Sen günne gidip 10 saat işet ýaly işleýän, başlan bir ýeriniň götüni ýuýan. Näme? Bir sany arda ýazıp bilen okmy? Ýazıp bilmesem, şol serdiýän adamy haýşet şol ýazıp bilen. Hükman Türkiye'de bir doğun arkadaşın, tanışın, bilişin yaş olunur vardır. Köçüde durup ayday. Men Türkiye'nin içeri işle ministrine arda yazacak bolýan. Yazıp berdiysen şol internetten aradan modelini alıp, onun adını, familiyasını, adresini alıp yazıp berýär da bu gol çekdirýär, şonu kamiyat gelmek, iyi veraymak. Şol ýaly kyn mı? 30 minut vaktim alýar ömrümde. Ya prokuratura arda yazmak kıyınmış onu yani.
Birinci dana özün gorýan, ikinci dönem kanuny işledýän, üçüncü dönem hakyny gorýan. Näme? Biz size irwet ýol ýanky görkezýärmi? Näme şonu edemiz? Näme ine biz giýje günni size saýramaly şu zatlar düşündirmeli, bize gerek ýaly. Meniň pasportymam bol, meniň türkmen pasportymam bol, fransuz pasportymam bol. Men öz hakym bar, basyp alan şolurdan. Alyp gelýän. Näme siz alanyz? Ay men uzatdyr, meni goşma, men $1000 berdim. Sen $1000 berip bara Türkmenistany gawra etdiň. Sen korrupsiýany ululdyň. Sen ýaly watandaşlar gelecek Türkmenistanda bolmaly, basylmaly. Sen kaçanda sen ziyatka berende sen soучастник bolýan, bir tarap bolýan. Sen basylmaly paragolar bilen. Şonu düşünen ýokmy? Indi bolladym. Haklaryňyzy goran. Siz haklaryňyzy goranňyzda, hakyňyzy talap edeningizde adam öldüren ýok. Türkiýan kanuny bozan ýok. Yani hiç kimi ağlayan yok, maşinçisi eden yok. Siz Türkmenistan'da değil, Türkiye'de kanunlar işleyer. Näme şondan korkyan mı? Inni Türkiye'de öz haklarını goranna, yani gelip polis akıdenine, şondan korkyan. Polis akıdiye, boşa diye. Yani senin hem de adın kovuy. Eğer de yani kimliğin yok olsa, adın yok olsa, ay diyem, yine men şunu geldim, şu kayıtçak olup geldim. Yine men pasportumu uzatmağına geldim. Şoň üçin siz meni alyp gidýän bolsaňyz, onu siz uzadyň. Siz bana bildat berin. Siz meni ýiren diýip aýdym. Olaryň adam, olaryň düşünýär, ol kanun bozulsa gerek. Ene 3 tane oglan tutuldy, şonuň kanunlary bozuldy. Häzir serdim prokuraturada şonuň ýa polisiýanyň işini bolýar, konsullugyň işini bolýar. Şeydir, öz hakyny talap edende Türkmenistana baranda sana hiç kim işaret etmeyýär. Sebebi sen kanundan çykmadyň. Eger bir kanun esasında öz kanunlarını talap edenimizde ve bize onun için türmeye basyan motoru biz yaran alıp şu hükümet çalışmalı. Bunu banditler hükümette. Şunu bir koyayım. Şimdi men öz sorumu Nurçan'a vereyim. Nurçan baştan vaktini alamadım. Siz ne fikir ediyorsunuz? Yine bir çağılayal, maşkalayal, üye açacak mı ya? 3 yıl $5 yani billahi şu billi alan sonra test geçip aeroporta baranla bulur yani oğlum niye mi diye şuraya şark oynap ne mi diye. Ne yapıyorsunuz kılar yani konsullar banditler, maşinçiler iyi güdük tarafı. Şular yani şol adamı ağırlar test çıkarıp I think koronavirüs deyip koronavirüs olsa elbette 2 zerur şol adamı akıtmeli. Beyliklerden zerur. Şonu akıtmayan reisten düşürüp ve pulunu talayan. Şunu siz neye görüyorsunuz? Neye çıkarılı var? Yani kanun çıkarılığını düşündürdüm. Siz neye görüyorsunuz? Bu da var mı? Şu vakitte öyle bir şans oldu. Sebebi Türkiye gосударствосы size oturma izni veren oklar. Çalışma izni veren oklar. Pasportunuzu konsolosluğa uzaldın ok. Şoň üçin sizin bu doğal hakkınız gidip şu aeroportta diýmäge. Siz bizi bir yerde kısıtlayansınız, bizim gitmek mecburiyette. Siz bizi hükmani suratda samolyotları organizavat etmeli. Bizi bir yerden Türkmenistan'a yollamalı. Şonu hükman siz aytmalı. Bu sizin hak hukukunuz. Hani Türkmenin er yiğitleri, hani gahar milesidir. Öz haklarınızı talep edin. Para vermeyin. Konsul işyerleri. Hani siz haçın halal yemek öğreneceksiniz. Yani için halkı böyle kösüyersiniz. Utanın. Siz görüldü olmalı. O Türkmenistan'ın Çin örnekleri için vapşe işte уже gep kalmadı. Ne mi diyeceğimizi bilemiz o. Onlar haram ip öğrentirler. Vatandaşlar, şu vakit size altın tepside sunulan bir zat bu. Hükmani surette gidin, öz haklarınızı talep edin. Biz bir yerde galip bilemiz o. Bizim bu tayda bulçuluk edip alayan bir $100, $200, $300 bizim yatacak yerimize bir bilemiz o. Yemem içmemize bir bilemiz o. Hani bize
bir yol görkezin. Aeroporttan bize samolyot vermeyi talep edin. Yani Türkiye milletine hükmani surette bunu aydın. Büyüdüp oturmam. Açan ya Farkat ya Murat Kurbanç biz size böyle öğretip oturur. Birazcık size halk yani çöreğiniz düşünün bunu. Talep edin. Gidin konsolosluğa ayrılmayın şu taydan. Aeroportta toplanın. Hani men deyip duran erkekler. Sağ olun. Sağ olun Nurcan. Yenen bir zat var Murat Kurban. Benden koşup geçen şutayda. Mesela İstanbul'dan Türkmenler toplayalar. Başka bir velayet alıp gidiyor. Başka bir ile. Şimdi mesela oraya Van, Muş oraya götürüyorlar. 10 gün 15 gün sonra tekrar bırakıyorlar. Bu bırakılan kişiler tekrar İstanbul'a geliyorlar. Tekrar yakalayıp yine götürüyorlar. Madem götürdünüz 15 gün 10 gün tuttunuz. Verin eline bir statüs. Tekrar gönderin ki yine yakalanmasın bu kişiler. Yani orada kalmalımış mesela. Malatya'da kalın diyor ya da Muş'ta kalın diyor. Adamın işi İstanbul'da. Ailesi, çoluğu, çocuğu İstanbul'da. Nasıl gitsin de orada kalsın? Tek başına. Yani bilmiyorum, ben anlatamıyorum. Eline yüzüne bulaştırdılar bu işi ya. Götürüyorlar, bırakıyorlar. Tekrar bir hafta sonra yine götürüyorlar. Yani bir statüs gibi bir şey verin eline. Yani 6 aylık, 1 yıllık. Yani yollar kapalı, pasaport yok. Ne yapsın bu millet? Sağ olun Murat Kurbanov. Doğru. Vatandaşlar bir daha yanına çıkarmam. Şu meseleni Serdar Berdimuhamedov bilen Gurbanul Berdimuhamedov çözmeli. Şular batış neye ilet bolýar? Türkmenistan'ın içinden doğum kardeşlerinin aeroportu varmalı ya da köşkün ünlü varmalı. Talep etmeli. Men çağamı getir, menin eğerimi getir, menin ayalımı getir, menin maşgalamı getir, menin ahtımat getir deyip barmalı. Gurbanul Serdar akisi gorkup samolyot iyi vermedi men zat bilmedim. Siz kanun bozanlı var. Siz barıp talep edýäňiz. O näme men oğlum, men ejem, men kakam Türkmenistan'a geliyorum. Näme sebäpli? Näme olar işläp sizin ýerinize sosyal borçlaryňyzy halkyň önünde bitirdiler. Inni olar gerek däme? Ya şöyle oturup ömürlük Türkmenistan'ın prezidentine derek sosyal problemler çözüp oturmaly. Türkler bu ýança. Birinci, Türkmenistan'ın içinde ayağa almalı, barmalı, yani köşkününe ya da Daşary işler ministrinin önüne varmalı. Hemmeler. Bolmasa aeroporta varmalı. Livav aeroportuna Aşgabat aeroportu barıp talep etmeli. Menin doğum kardeşimi getir. Boldu. Onu pullan beri samolyot diýerin boldu getirin. İkinci, Türkiye'dakiler gün aeroporta varıp şöyle talep etmeli. Samolyot yok, kassa yapıp o sizin probleminiz. Aeroportun yol boşluğu gelende düşündürün. Biz öýe gaýtjak. Sen haçan çağan gördün diýip soram şonu. Şu niýeden ýer. Men 2,5 ýyl görmedim, 3 ýyl bolup bar ýa görmedim çağan. Men görýäsem gelýär. Öýe gitjek. Charter aeroportun yol boşluğu şo ýerde samolyotlar bar. Begenip charter gurnap sizin puluňyzy alyp begenip Türkmenistan'a elip biljek samolyotlar bar. Bir topar aviakompaniýalar bar. Onu bir sözde, bir telefonla aeroportun yol boşluğu düýdýär şonu. Onum çözülýär. Ona daýdym, çözüp berin dedi. Biz öýe gaýtjak. Ondan daşary şo ýerde konsul bolsa aýdym. Biz sizin üstüne prokuratura günne gerek bolsa günne ýazjak. Ýalyn günne. Ananyň siz bir 100.000 hat doldursaňyz içeri işler ministrleri gelip gawak gidýärler hemme. Türkmenistanyň prezidenti uçup geler gorkujugyna. Kırgızstan'ın gelenini ayağı uvat basan ýaly ýa samolyotdan düşene ılgap düşýär. Görünler var. Şeýle bir gorkýa gizliň derru hopsuzluk geňeşiniň ýa çağırdy. Derru jogap berin içeri işler ministri bizi ultimatum goýdy. Biz derru çözür meseleni. Indi Raşid Meredov näme diýär şu? Serdar Berdimuhamedov aýdýar. Mesele çözüldi Türkiýede hemme zat bilýär. Alýar. Yine patstav ediyor. Bunun samsyk näme?
A harpına şermenme, siyasi taraftan gömük, niyemetsin. Bulum otur onan. Bir yalık bir yeri olmasa derrü Raşid Millet tutsa ederdi. Niyemçi Türkmenistani, Türkmen hükümeti şu yal kıyın yağdaya salıp Allah halkı yankı öňe çıktırıp bütün dünya maskar ettirip sulatlar. Derrü tutsa ederdi. Diýmek, Serdar Berdimuhamedov Raşid Miredov'tan talep ediyor şunu etmeni. Diýmek şunun iki sany atagul, kezzaplar, narkomanlar, triyekkeşler hemme şu problemin aftarı. Men şunu düşünürjek bolýar. Indi bulary näme garşy görüşmeli? Öz haklarını alacak bol. Türkmenistan'a Doğu Arnaşyň aeroportlary barmaly. Bir. Häkimlikleri barmaly, talep etmeli. Getirin mana şonu. Häkim Türkmenistanyň prezidentiniň şo ýerdäki vekili. Talep etsem gönü prezident bilen ýa-ni swýazy bar, gönü aýdyp bilýär. Şu ýaly bular saklap bolanok, getirmeseniz bolanok diýse, ılgak getirýärler ananam. Häzir Türkmenistanyň halk galady, hemme zatdan gorkýarlar. Salihatly ulaşyň halk bilen ýa-ni göwüne degmen, nimedim öňkü halk däldir 2 ýyl mundan ol. Häzir Türkmenistanyň içi halky polisa soraw ýa. Siz bizim tarafına geçýäňem ya biz sizden ýakmaly bolarsyň diýip. Indi Türkiýede aklar näme bilýär? Günne ardaýat bolýar. Günne 100 000 adam ardaýatsa, ümitverim, günne 100 000 arda gelýär. 10 1 milyon arda. Onu ýaly Türkiýanyň halky ardaýadany siz ozup geçerdiňiz. Hökman serediler. Ananyň hökman şu 10 000 içinde öýden çykman şu meseleni çözüp bolýar. Edim şonu. Murat Kılıçev, o da отдельно заявление yapmak gerek yok. Bir list almalı, her familiyelerini yazıp golünü çekip prokuratura iyi vermeli. Мне кажется, onu yalan et bolýar. Ýöne mysal üçin biri Antalya'da yaşar, biri başga ýerde. Yazın hemme. Elektronda da edip bolýar. Hemme kunjugyndan yazın. Yazın baş prokuratura. Öz taryhyny düşündirip şeýle boldy, men gaçak bolup ýörüm. Mecburi ýagdaýda. Men ýine 10 ýyldan bäri, 5 ýyldan bäri gapyň baryp ýol ýasadym diýim. Bular ünsüren o bize kömek edin. Bizim Türkmenler egerde Türkiye devleti kömek etmese şu arada yalanlardan sonra her kim video yapın. Türk halkına yüzlenin. Türk halkı sizden bilýärli. Ine bil Türkmen halkı Türkiye'de şuraya ağrıyadaydı. Bize kömek edin. Biz aeroporda ine barbotuyuz. Gelin aeroporda bize kömek edin. Yanımızda durun diyseniz bar ya şonur. Bar ya yanımızda. Olur yalan bir vajdançılık bolmy. Olur yalan halkı ýigrenip bolmy. Olur yalan halkın tarapyndan saylanmadık. Öyle milli lider alan kriçkaly bir kezzap olur yalan öz halkyny faşistlerden beter ýigrenip. Buraya bolmada. Şoň üçin şuraya näme çyk bolýar? Siz dymot ýasyňyz. Hereket edin. Biz size protest edin diýýärmiz. Barın aeroporda talep edin nämeliklerini. Oturun yerinde arda yaz, bak bilmeden. Yazıp bilmeden yanındakydan sonra yazıp berer. Diňe golçek. Kanýa salyp iýerip goýar. Boldy. Ine çykalar. Daşynda da var, içinde de var çykalar. Bize var. Diňe şu näl ýerki demokratik opozisiýa bolsun. Kim bolsa şo bolsun prezident. Siýahen bir zat bolsa galyp şoraýan düzeltmeli. Ine Ýewropada şoraýan ötün döwletlerde, azat döwletlerde şeýle. Sıraw galýarlar. Galyp edil prezidentler ılgap şolanyň ýanky nimelerini düzeltjek bolup ılgyam diýsene. Macrondan ılgyam diýsene. Näme bizde bolan? O köçeden ýörenle ol ýere ýokardan Hudaý düşünýär ýörýär. Ýanyna adam ýörmeli. O kim o şey? Kellesi giden bir narkoman ýeközi ýörýär. Men size bir misal edeyim. Biz menne energetikaň bir kiçik bir nimet açylypdyr. Yani teýärde bir zady. Şoňa prezident barýar. Ýani şoňa barmak üçin 682 sany okuwçy, muallim, çağıjyklar getirýär. Şol okuwçylar, çağıjyklar, muallimleri birden prezidentde bir zat edämesin ni 1286 sany
Spetsnaz, MHM, polisler sürüyorlar. Şöyle. Näçe prezident var ya. Şorayalı halkından gorkyan, şorayalı halk tarafından yigrenilýän adam öýe düşünmeli. Men ya öldürürler, ya meni atarlar, ya men bitmeli. Şonu düşünmeyen olsa, şu batbakçılar var ya. Biz şu meseleni çözeriz. Bizim tek başlandı o. Yönü halkımız başladı. Biz halkımıza yol verdik. Gurumçuluk başlar. Yine seyredip durun. Seyredip durmak da şonu diyelim. Yine men bir sorum var. Biz eýem 45 gürleşdik. Nurçan. Yine Türkmen hökümeti gaýty Türkmenleri Türkmenistan'a elçek gel. Gorkya halkından içindäkilerden gorkya daşnakly adatlıkda yaşan adamlar geläýse da Hudaý takladyn gorkya. Indi Türkmen hökümeti konsullar, pasollar ulun olurdan teröristler ýasap öz halkyny gyrdyryp gelýär. Ýani gatar ýagdaýa salyp niýet etdirip olar keselläp dokumentsiz ýörep tergerek awtobusy minende ýürekler dagyrda gorkuşyp şurýaly ýagdaýda saklaýar. Bütün Türkmenistan gorkuda saklanıyor. Bütün Türkmenistan gorkuda saklanıp hiç zat üstmedi yani. Hiç zat yani hem de dımıp duruyor hem de zat kadınçılıkta saklanıyor. Nerede Türkmenistan üstün? Yine bana düşündürün. Ben şunu reportaj ettim şu orada. Yörüte azat halkın mümkünçülükleri. Bu közüm azat adam yok yerden zat yasıyor. Yine yok yerden. Inni baýlykly, yer baýlykly halk bolsa gadagynçylyk üstünden bar yerden ağaç alýar. Ne şunu çözübüdi näme bolup biler, näme etmeli biz şu zatları bir doğru ýola, doğru ýanky matriça getirýär, biz näme etmeli? Näme pikir edýär? Şeýtiniz ýapyp. Türkmen halkı öz haklarını talep etmeyi öğrenmese o balotan içinden biz çıkmayız. O korrupsiyoner yukarıdaki oturanlar, o mafyalar adamları kösemeye devam edecekler. Şunun için hükman o bir list alın. Demeniz eğer yazıp bilmeyen olsanız, adet bilmeyen olsanız bir zaголовка edin de şunu prokuratura hem merik yazın. Bu hemeniz gol çekin 100 kişi, 200 kişi, 500 kişi. Verin şotay. Bu korrupsiyonerlerden dıyınmalı. Büyüdüp otursak, ben bugün 500 verdim, ben bunu verdim, bana değmem. Ben uçup bilecek kadar demek öyle bir şey yok. Hememiz bir olmalı, ağzı bir olmalı. Onu biz burada biliriz. Просто in berkisi любой bir государствоň adamsı kesilese ya burada bolsa samolyot iberýärler bir adam için. Bu taýda müňläp adamlar otyr uçup bilen oklar. O ne demek? Ogrular, siz kaçan adam olursunuz? Yaman gaharım gelýär bu zada. Bu zatlar günne bolup dur, günne gaharlansaňyz öz sağlygyňyzy ýitirersiniz. Gaharym gelmesin, biz halkynda düşündirmeli, azyr bolup öňe gidip biz mesele çözmeli. Ine merdan sana bir sorum var. Ine Türkiýede sen köp ýyldan beri ýaşaýar. Men Türkiýe baramda ikimiz motorlar ýanýardyk. Yani şu ýerde ýanky dokumentin bolman ýagdaýynda köçülerden sen mezbur ýagdaýda aýlanyp türmeli bolýar. Motoruny özüň ýanky aýlanyp. Sen ýagdaýly adamlar ýaman köp. Ine şunu kaçına çelli nelegal bir ýurtda gelip onun ikinci bir ýanky nelegal ýagdaýy bir jenaýat. İkinci jenaýat şular nelegal işläp, garadan işläp nalog tölemeýärler. Ol ikinci jenaýat. Şu jenaýatlar edip gezip ýörep, hälem Türk hökümetinden sağ bolsun niýmedi şunu ýangy tutup türmäge atan okşuň için. Başga döwletlerde sen nelegal bolsaň, ýanky nalogyny tölemäň işleýän bolsaň türmäge atylady. Ünsörüm Türkmenistanyna men hasap etdim Türkiýanyň adam sanyna hasabyna görä
Türkmenlerin illegal bolýanyny, Türkmenistan'da 3.750.000 adamdan 300.000 adam illegal bolan ýagdaýynda. Görnýär o zatlar. Türkmen hökümeti eger şolar illegal bolýan bolsa we illegal işläp nalog tölemän bolan bolsa, hersini tutup bir 10-15 ýyl batardy. İki cinayet iş. Näçe Türkmen halky Türkiýede cinayet iş ediýär, illegal gelýär we illegal işleýär. Ýöne biz iň ansat ýol düşünürümizde näde özüňe ýa-da legal bolmagyny düşünürümizde şonu edelim. Näçe şu administrativ bir ädim etmeli bolsa durun ýeri. Ýöne müňläp ýa-da para berip geçki diýerler. Bir gezeklik. Ýa-da pasolstva berýärler, bir gezek geçki diýerler, ýene de agry ýagdaýa düşýärler. Näçe bir $400-500 advokata berip çüýläp bolýar konsullar. Näçe şonu eden o? Şonu illegalle gelip garadan pul gazanyp nalog tölemän. Dokumentsiz gelip ve üçüncü cinayet işini paraxor savçastık pul verip şonu edýärler. Diýmek bizim halkymyz da cinayet. Bizim halkymyz cinayetçi bolýar. Näçe cinayet işlerini edýär şonu. Bunu düşünen olmuş, şu edilýän işler cinayet işlerdi düşünen okmu? Murat Kurbanov, siz ýa-ni aýdyp geçdiňiz. Arza yazın, yarım saatyňyzy alýa diýip. Halkın köp bölegi arza yazmany bilen ok, arzany nädip yazmasyny bilen ok. Mesele e-maillen uğrat diýdi Narjan apa. Mesele şonan bilen bilmeýän halkymyz köp. Yaşamalym, yaşamaly diýip ýören halkymyzam var. Ýöne düşünenem halk var, legalini boljak goýla, ýöne pasportu köne onam edip bilen ok. Ýöne şuň ýaly bir zat var. Şimdi Türkiýe hökümeti hem kislorodu kısıp başladı. Azrak olsa da Türkmenlerin kellesi işlep başladı indi. Nire urunacağını bilen ok. Yani gidere yerem yok. Türkiye hükümeti hem git deyip dur yurduna. Bizinki de alan ok. Ortada kaldı. Indi biraz kellesini işletmeye başladı halkam. Şonun ýaly bilem ok Murada näle düşündireceğim ya. Yo indi sen misal için indi dil bilen ok, yazıp bilen ok, düşünen ok, prokuratura adı yazmalı, baş prokuror ve içeri işmeli istirmeli. Bir Türkçe yazıp bilen adam badır adaştı öğrendi. Köp şonu Haşet bunu okmuş ama mağdur gayrat etti tölümelen olsa bir 100 lira töleyin gayrat et sarp et. Şu oturur da bu verip yazıp verir. Bundan başka yürüyte advokatlar var. Barıp aytsan öğüleri şu gerek formada yazıp öğüleri verýärler. Ona diýip şu bir düşünen ok Murada. Bir gezeklik 100 lira mı näçe tölemeli? Onu bir gezeklik sana ýat beren üçin. Şonu töleýär. Şonu öýleri professional, bu şekilde edip iýerip goýberýärler. Sonam hava tutup bilýärler. Näme şonu eden oklar? Diýmek bizim halkymyz, bizim hökümetimiz cinayetçi paraxor, ýöne bizim halkymyzam cinayetçi. Ve halkın bir bölegi paraxor. Paraxorluq zatky bar, paraxorluğun içinde. Ine şonunla problemi. Diýmek biz hiç wagt baxty durmuş gurup bilmez. Biz diňe paraxor durmuş, ýa paraxor gurulan durmuş gurup biler. Biz gurýarsam şonu, günne pul berip gurýarsa şu paraxorlara pul bermesek şular ýitip gidýär. Biz berýär şonu. Ine bir güle ýa-da suw damdyryp durmasam ölüp gidýär, ýok bolup gidýär, şuram ýok bolup gidýär. Kim işetin konsul bolup ýa-da $100-200 şonun köp berden ok. On kwartirasyny tölemeli, işe gelmeli, çöre giymeli, giyinmeli, çağlarına eşik almalı. Diýmedim diýende $600-700 verir. Niýeden alsın? Sizden alsın. Her ýyl şantaj skemalary edýär, samolyotdan düşürýär. Ay yok sentýabrda gelýär, $50 çykarp bersen, 15 minutda pasportuna piçalyp berýär. Ol bir şantaj ýoly, muny Türkmenistanyň baş prokuraturasy bilýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşiň ýa-da Türkmenistany beýkanyn ýa-da zahmat edip basyp alan Gurban Gulyň ogly, ýa-da nikalaşmadyk aýalynyň bolan ogly Serdar Melikguliýew Berdimuhammedowiçe ýüzlenýär. Siz kakaňyzy gollasaňyz gollan,
yöne halk köseniye şu yerde konsullar şeyli bir düzgün şu diye näme komissiýa ýürtdiler. Ya sizi prezident bellilen soň diňe şoň aýdan zat ne diýäňiz? Başga halkyň problematyny siz çözen ýoksa siz diňe prezidente we palmy? Siz kasam içinizde halka Türkmenistana hyzmat eden kasam içiniz. Ine men yallaklara çepekçilere düşünüyorum. Sizin şu yal konsullar agriadalar döredip bütün dünya Türkmenistan'ı maskara ediyor. Biz beyançı olur edici. Şonun için siz şolurdan başlayın. Döçük o zaman Türkmenistan. İnen yerde maskaraçılık. İnen yerde ikinci maskaraçılık Türkmenistan'ın prezidenti ve onun kakası milli gençliğinin olmuştu. İkisani vacip yani vezipen adamları şu dağıtlara gözünü qaytip ettiriyorlar. Yine baş prokuror üçüncü maskaraçılık şu dağıtları etmeyen qaytip şu dağıtları gözünü şu dağıtları ösürüyorlar diye. Yine şu adamlar cinayet çekilir. Cevap verirler. Neyemçip şu problemalarda biz ofitsial aydıp duruz. Yani video gepleşimizde aydıp duruz. Şunu çözmediler deyip şu bizim çıkışımız arda hata veriyor. Neyemçip eden oklar biz görürüz. Eğer etmeyen olsa onu devlet yok. Devlet yok olsa o devletin hükümet işgalleri halka karşı görüşen olsa biz de dine yarar almalı buluruz. Başka protestam gereği yok. Bize karşı gurumçuluklu hükümetin güçlerini ulanıp güçlü uğraşıyor. Başka naç yok. Men her vakt yarar almana karşı her vakt bir ölüm bir adamın canı bütün dünyanın bağlamından ulur. Her vakt karşı. Her bir adamın canı katılmaktadır. Häzir tevir bağlıklar değerli adam resursu en kımmat dünyada. Adamlar hareket ediyor. Adamlar himmedadı atıyor. Adamlar himmedadı öndürüyor. Adam olmasa hiç adam olmuyor. Sen teknolojiyan robot koyay. Hiç olmuyor. Adam en kımmatlıdır. Onun ağzına bağlı şol adama karşı onu görüşüyor. Indi yine bir soru var. Son soru hemmede. Nurçan bilen ine Merdanı. Ine biz şunu çıkış ettik. Biz düşündürdük. Bunu yani men saytam ötküzdüm şu yerde Türkmen aviakompaniyası konsulluklar mecbur ýagdaýda adam reisden düşün ýagdaýynda hiç şart almana hakkı yok. Nol dip ýazaly. İkinci, haçanla koronavirüs testilen adam yani eger bağ bolsa şonu maska edip ýürüti kostyum edip şonu birinji oçur samolyota ýükläp akıtmaly. Öz wagtynda we şonu bejermeli yani. Medisina kömegini etmeli. Indi sizin pikirinizçe, indi şu hatları düşündürdük. Hiçbir bizim vatandaşımız, hükümet ona doğru. Bu paraxor, bu torun paraxor. Triyekişler paraxorlar. Indi bizim halkımız öz hareketlerini çalışan mı ya şunu yani ay maňa diýme men $1000 verdim. Ya maňa diýme ho şu da gurulma. Men ýüregim durýar ýa-da şonu gurulanda ýüregim durýar diýip gezerlermi? Näme pikir diýen Nurçan? Bence halk biraz düşünüp başladı. Sebebi çıkalığı yok. Yine o tayda Türkiye'de de pasportlarını uzatmayalar, oturma izini vermeyalar, çalışma izini vermeyalar. Onlar mecbur aeroportta yatıp kalkmalar. Onun için bence haklarını biraz talep etmeyi başlarlar. Öyle bir fikir ediyen. Ondan sonra keselliler varsa birinci oçerit yüzlünün maska zatlarını giydirip hem bezopasnostni soblюдать edip birinci oçertte kesellileri almağa samolyota bir neme görkezin, yol görkezin, talep edin. Öyle. Tamam. Merdan, sen ne pikir edýäňiz? Ine biz gowy düşünüp berdik. Mundan beter näme düşündürjümi mene bilemok. Şu adamın killedine şığırdı bolsa,
hükman başlamışı söyledi. Hükman düşünüp her kim özüçe hareket etmeli. Neymiş bilen o? Hükman bazı kalan son benim almalı. Sen oturun yanında arada etmeli. Onu hiç kim bilmiyor. Onun için sen türmeye de akıtmalıları. Qaytip şu aradan kopyasını yığınap özün qorap böyle erti. Ine men İçeri İşler Ministrine da öz problemamı yazdım çözmek diysem. Şu ardacını alıp yani poçtan kvitoçunu ertsen polisiyanın korkup başlıyor. Ya sen hakkını talep ediyen adam Hudaý saklanı senin bir zat etese sen şondan hakkını alırsın da bastırarsın deyip senin korkup başlıyor. Niyemçi şuraya bir administratif hareketler edemdi. Hemme kim dinlek görsem bana günde 2-3 canlı diyorlar. Yani adamlar içeri çıkıp olur dinlesem de olur. Türkmenistan'ın barıp güçlüğünü at bilecekler. Yani hakikatten mi olsa biz her uğurdan görüşmeli. Administratif uğurdan. Her vakt, dinle şunla, her vakt indi Türkmenistan administratif uğurdan her adam görüş bilmeli. Advokat tutup görüş bilmeli. Ya advokatın yanına var konsultasyon alıp bilmeli, kanunları seyretmeli. Biz nelegal zonadan çıkmalı. Biz özümüz cinayetçi. Biz nelegallığı yapıyoruz. İmsin girlenip. Biz para verip qaytip olur para koyuyoruz. Bir komandada yapıyoruz. Biz nelegal ýagdaýda işlep nalog tölemen Türkiýede gelipýär. Şuň hemme zadyň bir çözügi bar. Pasport öýdýän hemme zat ýörükler. Onun üçin görüşmeli. Gynansak da Türkmen grajdany öz pasportyny almak üçin görüşmeli bolýar. Ine şu reali döwlet bolgaly Türkmenistan. İki sany triýeki bir psiktadan giden dolu kellesi meclise varman, yani milli genişe varman, şu yerden telefonuna gıyılır var diye. Yolları yapın, hem de dedim, it boyunca da karar çıkarın diye. Şu yerdekiler, şu adam barmasa da şun komandasını şöyle yani edip milli genişte meclise karar çıkarıp koyar. İtler boyunca vacip mesele çözülürdü. Adamlar ölüp duka, öýüne qaydyp bilmän duka, nelegal bolup paspasy bütün dünyada Türkmenler gelip duka, Türkmenistan'ı şolun ýagdaýlary maskara edip duka. Şunu sertmen qaydyp şu maskaraçylygy östürür ýaly. Salmaň içine milli geňeş, ýa karar çıkarın salmaň içine karantin nemedin diýip gıyırıp, ýa gorkup hemme zat buluşturupdy. Soň bir nire bar? Bizim geleceğimiz gömülüp durýar. Men polis, emheme guluklarına ilgilenýär. Hemme bizim geleceğimiz bolýar. Tontiş näme pikir edýäňiz? Şol bir bizim çıkışlarımızdan soň adamlar seyredip bir netije çıkararmy ýa bizim çıkışlarymyň ýa bizim diýen hakykatlarymyzy eşitmeýän gorkarmy? Yok, netije çıkarýarlar murada. Ýöne hereket edemediler, ýene hayal gidýär. Näme üçin diýende bir zat diýip hakkını soran wagty yanında 2-3 kişi bolsa hemen ark yanından kaçmaya başlaya yankadan. Ondan uzaklaşmaya başlaya. Biri birinin arkasında dursalar, yani biri sesini çıkaran wagt o ýam goşulsa, bu ýam goşulsa şu problema çözüler. Eğer kaçsa problema çözülmeye. Halk şonun için arkasında hiç kim durmadığı için gürlemene gorkya, hakkını talep etmene gorkya. O bir. İkincide mesela aeroportta şu bir kişini 4 polis basıp şunun elini gaňyryp alıp durka, yani yüzlerce adam baş otaydı. Näme şonu berdiler şonu polislerin eline. Alıp bolýar, bermen bolýar şonu. O isat etmedi, o pulunun üstünü, yani biletinin üstünü bermeni üçün, yani adamlar bilen goklaşan üçün polis gelip bunu elini gaňyryp gitti 4 kişi. Belki vatandaşlara hem seredip dur şoňa. Berip koyuverdiler. Şun ýaly biri birinin arkasında dursa, ağzı bir bolsa bu işler çözülecek. Kat doğru. Benim pikirim var şeyde, bizim halkımız cinayetin içinde. Yani nelegal ediyor. Nelegal işlep nalog tölemen yapıyor. O yerde de korkuyor. Onun üstüne de para verip, yani para kolu üstürüp o yerde 3. cinayet ediyor. Şunun için bir hakikatini yani haklarını talep etse bulur korkuyor, bulur cinayette de. Şu da ýagdaýdan çıkmalı boldy. Çıkmalı yani bir tutulsa Amerikan
nabuldatyly Amerikan terdici etmelilerle çıkıp şonu gorlamaly. Şonun haklaryny gora sen, şonun haklaryny goran ýagdaýynda sen öz haklaryny gorýar. Şonu düşünen oklar. Bu pikirde men jaýjagy guran maşinjagalardan Türkmenistana gidýän gül ýaly men. Ine men baktym işte Türkiýede galanyp geldim. Oho, o sen gurun zadyň, gurun territoriýaň psih banisa işte sen o ýerde ýaşaýan bilmiyor. Maşiny köçede sürgän bilmiyor. Sana her hili kellen ağır pulun alır sen psihikon çydamaz. Çağlığın mektebe eltende öğrediyen zatları görsen sen psihikon çydamaz. Sen çağlığının robot ýatylar. Arkadan robot. Mektep derken ben ýa bir Türkmenistan bilen gürleşen wagtym. Şundan aýtdylar da, aňyrda okayan gyzlar okuda. Görensiňiz suratlarda zatda hemmesi bir inkubatordan çıkan ýaly, hemmesi bir köýnekde, bir stilde. Şonu mesela şo köýneği oku berýärmiş. Okudan hem yani önkü pul bilen 25 milyona satın alýarmış. 3 esse gymmat. Mesela özüň diktirsen 10 milyona bitýän zat. Şonu özüm diktirjek diýsen, yok bolan okudan almaly 25 milyona. Mesela şo renkten başka hiç yerde yokmuş. Getiriye dikincisi hem özünden 3 esse gımmada şu okudan alma. Ben şonda dedim ki sen ayt ben özüm alacak olmasa pulum yok berjek deldiysen on al bolan okdy okudan açysly ne derler diye. Korkýarlar ayt bana. Şu okuwlarda da şoň ýaly bir mekteplerde de şoň ýaly pul işleýärler. Doğru, doğru. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen bir efirimi ulturýar. Men ýene bir gezek Nurçan bilen Merdana tawadyň ýany biziň efirimize goşup öz pikirlerini aýdanyp üçin. Sizem ýalnızca problemalar dinläp öz pikirlerini kommentariýada ýazsaňyz biz size minnetdar bolduk. Biz sizden köp zat öwrenýär. Biz sizden köp zatlar bilýär. Biz size kömek etjek bolsak sizin bize materiallar berip. Şoň üçin Türkmenistanda ýaşaýan adamlar ýülenýär. Nirde videoň çykyp görseňiz, video, audio, suratlar ýerim, materiallar ýerim. Biz onu çap eder. Videoçlar durup başlarsa olur, bütün dünýäde ýanglanar. Küçücük Murgaw etragyň bir hekimi, bir ýerde kezzapçylyk etse, olum bütün dünýäde ýaýrasa. Serdar Berdimuhammedow şu ýere bak şonu ilk gaýdýar. Ine şol ýaly biz videoçyly durup bilýär. Ýene bir zat aýtjak bolýan, her adam iki adama can etmeli. Can edip düşündürmeli. Demokratik opozisiya galya. Şul güz Türkmenistan'na öz boşluklar bolýar. Taýýar bolun. Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow, Gurbanuly Meretxan, Raşid Meretov, Jadan Hramow tutsak edilýär we jenaýata çekilýär. Şunu siz ýaýradın. Türkmenistan can edip her adam iki adama yaratmaly. Türkiýede Türkmenistan'a, Amerika hem ýere can etmeli. Şol adam iki adama yaradanlar, yine şol her bir adam iki adama yaradıp gitmeli. Ine şuru ýaly internet yapık bolansoň, biz size haş edýär, şol maglumatlara ýaýradan ýa biz eýýäm güýze taýýarlyk görüp başladyk. Kyn görmem. Hormatly vatandaşlar, biz dinleýän üçin, bizi seyredýän üçin köp taňa gatnaşyn. Men her bir häzir şol efir gatnaşan bizim vatandaşlarımıza bir minutdan söz berjek. Aýtjak goýjak zatlar bolsa, ine aýdarlar. Nurçan size bir minut. Näme diýjek bolsaňyz bizim halkymyza arzularyňyz bolsa, maslahatyňyz bolsa, pikirleriniz bolsa aýdyp bilersiňiz. Aziz vatandaşlar, oturmaň, ayağa galyň. Her adam bir goşan goşmaly. Hökmany suratda. Ol sizin için, sizin maşgalaňyz için, sizin geleceğiniz için, çağlaryň geleceği için bu işler edilýär. Siz de bir gyrada oturmaň, sesiňizi çykarmaň, oturmaň. Hökmany suratda bir goşun. Onu biz vatanymyza eýe çykyp bileriz. Doğru. Sağ olun. Merdan? Vatandaşlar hakkınızı talep edin. Korkmaň, çekinmeň. Ağzı bir olun, biri-birinizin arkanızda durun. Video, surat, näme olsa bize uğradın, paylaşarız. Sağ olun. Sağ olun. Gattory belläp geçtiniz vatandaşlar. Benim goşluklu adımla
Ünsörüm. Siz yol aşak bolýar. Biz yol aşak bolýar. Bizim hemmemiz yol aşak bolýar. Egerde 1 milyon olarak Türkiye'de adam yaşayan olsa, onun dine 100 adamı aeroporta baryan olsa, onun şol dine 100 adama gerek yok. Başkaları gerek yok. Onun yol neymiş açılsın. Şunu kelleňizi aýlan. Ertir ol barp yol açmaly. Ol hiç kime hiç da bergillerler. Her kim ölçü hareket etmeli. Biz şunu öwrenmeli. Haçan sen İstanbul'da yaşap ya bir yerde yaşap aeroporta barp yol açmany baraýsan, ol senin personal tecrüben. Öz haklaryny gorumak boýunça ýolunda eýýäm sen netije kazandyň bolýar. Eýýäm sen beýleke göre öwrendiň bolýar. Ertir ine güýzde biz Türkmenistan täze ýolu geçerimizde sen eýýäm beýliklerden öňde bolýar. Haklaryny gorumany bilýän. Näýdi ýa-ni orta çykyp aýtmaly zatlar bilip başlayan, seniyem öktü bolýan. Ine biz şuraya öktü bulunmazda Türkmenistan ösür ve güçlü devlet olur. Ol gizlenip nelegal zonada oturup, nelegal olup eýýäm jenaýat iş edip, garadan işläp, eýýäm ikinji jenaýat iş edip, üçüncüem pasolsa, konsollar $50, $100, $1000 para vermek, 3 tane jenaýat iş getiriyorsunuz. Siz hiç kaçan baklı durmuş bilmersiniz. Siz hiç kaçan baklı dögületdi yaşap bilmersiniz. Siz şunu kuran yok. Inanın sizin yüreğinizde başlayan şunu. Sizin kelleňizde başlayan. İkinci adım sizin hareketinizde. Sizin ne yüreğinizde, ne kelleňizde baklı durmuş ve güçlü Türkmenistan yok. Yani şunun için biz ümit bilendik. Biz aktivistler tayar. Bizi siz goğullandık. Yani şunun için ben size yüzlenyen oturup pikir edin, bizimle geldi atlarmadı. Neye doğru olsa yazın komentariyede. Ben sizin hemmenize birinci bilen canlılık arzu ediyen, adaletlik ve adaletlik arzu ediyen. Sağ olun, hurmatly vatandaşlar. Sağ olun. Buyurun.